Şeýlede serginin şäherlerine türkmen işe ýurlar maslahaty geçirli. Oň esasy mowzugy geljek üçin ägir türlü mümkinçilikleri hasaba almak bilen iki tarapdan hyzmatdaşlygy işçileşdirmekden ibaret boldy. Formatlaryjylar okuryny ösdürýän iki tarapdan gatnaşyklaryň noktaý nazaryndan bu wakanyň möhüm ähmiýetini bellediler. Bu gatnaşyklar soňky ýyllarda üstü ýetirilýän täze mazmun bilen hil taýdan depkinli ösüşe eýe boldy. Noktaly ýaly şeýle işäwlik duşuklar özüni ykdysady hyzmatdaşlygy ilerletmeň netijeli guraly hökmünde görkezdi. Munyň şeýledigine iki ýurdun arasynda ýygy-däli artýan sewda dolanşygynyň möçberem şaýatlygy diýär. Çalyk Kolzin kompaniýalar toparynyň dolanjylar geňeşiniň başlygy Ähmet Çalyk iki dostlukly ýurdun işäwür wekilleriniň öýdary bähwetli sewda we maýa goýum gatnaşyklaryny ösdürmek üçin bar bolan ähli mümkinçilikleri netijeli ulanjokdyklaryny atady. Noktaly ýaly Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýyny häsiýetlendirýän görkezler ony ulgamlaýan esasy hasa ösdürmeň ýörelgelerini berk esaslanmak bilen ören özüne çekiş bolup durýar. Ykdysady ösüşiň uly gowatlyklary neft gaz, ulaw gurulşyk, himiýa, energetika we ykdysadyň beýleki podoklarına şeýlede durmuş ulgamyna ägir türlü özgertmeleri ýygy-däli we maksady okuny durmuşa geçirmäge şert töredýär. Gurrunksuz Türkmen ykdysadyny senagatlaşdyrmagy ýetiştirmek, ilatyň durmuş derejesi ýokary görkezlere eýe bolan döwlet hökmünde dünýä goşalyk gatnaşyklary ulgamyna ýurdumyň eýleýän ornuny pogtalandyrmak boýunça öňde goýulan maksatlary ýetmäge şert töredýär. Türkiýanyň Palatalar we Birjalar Birleşmesiniň başlygynyň ornmasary Seljuk Öztürk, Ademy Beýik İpek ýolunyň häzirki döwürde demir ýol we energiýa geçirjiläriniň giň ulgamy arkaly ösdürilýänini öňçekdi. Mehmanyň belleşi ýaly bu ýoluň hil taýdan täze derejesi ony özara alşmaň köpürsüne we sewti sewdanyň möhüm ähmiýetli merkezine urar. Türkmenistan we Türkiýe özara hyzmatdaşlygyň gowatlyklaryny we tejribesini okunyny sürýär. Soňky ýyllarda Türk kompaniýalarynyň gatnaşmaklaryna milli ykdysadyýetimiziň esasy podoklaryna ýeri bilelikdäki taslamalar üstünlikli amala aşyrly we häzirki wagtda täzeleri durmuşa geçirilýär. Geljegi uly we ygtybaly hyzmatdaş hökmüne ýokary halkara awraýyna eýe bolan Türkmenistan bilen giň gelme hyzmatdaşlyk ösdürmäge bolan ýokary gyzyklanmalaryny beýan etmek bilen Türk kompaniýalarynyň ýolbaşlary ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan mundan meýlekde ösdürmegi maksat edilýän maýa goýum taslamalaryna hassa işen gatnaşmak isleýänliklerini ma'lum etdiler. Şeýlede işäwlik maksadynyň dowamyna Türk wekiliýetiniň ýolbaşçy Türkiýanyň wise-prezidenti Cevdet Yılmaz Azaklanma bildirilip geçirilen öýdary pikirleşmelerin dowamyna iki tarapdan gatnaşyklary hemme taraplarını çoňlaşdyrmaga ygyrarlydygyny beýan edip, oň geljegine oňyn baha berdi. Giň gelme özgertmeleriň maýa goýum taslamalarynyň durmuşa geçirilmegi ähli ulgamlarda we pudoklarda halkara tejribesiniň hemde öňde barjy tehnologiýalarynyň peýdalanylmagy bularyň ählisi milli ykdysadyýetimiň ýokary ösüş derejesini öpüşen etmäge mümkinçilik berýär. Ýurdumyzda ähli ulgamlarda şol sany kanunçylyk ulgamyna durmuşa geçirilýän özgertmeler daşary ýurtly işäwler üçin döwlet kepilligini we ýeňillikler gözüňde tutýan täze kanunlaryň işlenip taýýarlanmagy netijeli bilelikdäki işlere uly itergi berýär. İşäwler maksadynyň şäherlerine türkmen we türk işäwleriniň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmeň ýoluny möhüm ädim etmekde, hyzmatdaşlygyň bar bolan gowatlyklaryny durmuşa geçirmekde uly mümkinçilikler döretjek resmi namalaryň bir näçesine gol çekildi. Bu bolsa hyzmatdaşlygyň gerimini mundan meýlekde giňeltmäge giň ýol açar. Meni Levent Güney, Ala Kara Tebigat enjamlarynyň önümçiligi boýunça kampaniýanyň wekili. Bilen gepleşiklemede işen häsiýet mahsus boly. Iki doganlyk ýurtlaryň arasynda gatnaşyklary ösdürmegiň dürli urun değişik meseleleri aralyp maslahatlaşdyk. Mälim şeýle bilen ýurtymyzda hyzmatdaşlyk babatda netijeli işler amal aşyrylýar. Işen häsiýet mahsus bolan maslahatda döwrüň täze talaplary boýunça gatnaşyklary ösdürmeklige giň orun berilýär. Mehman söýürlük şelekeme gepleşikleň netijeli geçirmegine dördüleni mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Türkmenistany ähli ullarda uly özgertmeleriň durmuşa geçirilýänligi uwanyrjydyr. Bilen gatnaşyklamyň berent derejelere ýetjekdigine berk ananýan. Meni Aşken Aksu Aw Smith Suud Tehnologiýalary boýunça kompaniýasynyň önümçilik boýunça direktory. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşnýetli gatnaşyklaryň üstünlikleri we senmegi iki ýurdun ähli ulardaky ösüşine oňyn ýardam edýär. Hyzmatdaşlygyň berent derejelere ýetirilmegi urnaky pikirleşmeleri taraplar üçin ören pedal boldy.
Möhüm hasaplanýan kimeme geljegi nazarlaýan pudoklarda gatnaşyklara giňertmäňe taraplara uly behbit getirjekdige gepleşiklerde aýratynlyk taly. Anyk urur boýunça işlemede täze derejelere çykarmagyny zerur dony döwür talap edýär. Şoň üçin hem hyzmatdaşlygyna germeni giňertmek wajyp bolup durýar. Bu urdaky işlemeden ýokary netijelere beslenjekdigine anamly aýdasy berýär. Behbit gatnaşyklaryny germeni giňertmäge etergi berjek gepleşikler geçirmäge dürdilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentina hoşallyk bildirýän. Sag bolun. Meni Ibrahim Çelik Enurpa kampaniýasynyň wekili. Häzirki forumy Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň barha ösýanyny subutnamadar. Dürli ururda gadanyň üstünliklemede ata watanymyzda görkezmek üçin uly mertebedir. Türkmen dogunlamy bilen bilelikdäki işlemede badalygy boljak bu sergi işuglyk babatda täze mümkinçilikler açýar. Aşgabatdaky sergi Türkmen türk hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan ular boýunça pikir alşmak babatda ähmiýetlidir. Biziň gatnaşyklarymyzyň ýokary derejede ösdürilmegine ýardym etjek bu forum möhüm ular kesgitlemege, hyzmatdaşlyk babatda bar bolan şertlери dogry derejede ulanmagy giň mümkinçilik berer. Türkiýe bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly öňsürýän Türkmenistanyň hormatly prezidentina, şeýle-hem türkmen halkynyň milli liderine köp sabortyn aýdýas. Häzirki wagtda türkmen bazary hemmeleri gyzyklanýar. Türkmenistanyň ykdysady taýdany durnukly ösüşi, ähli ulardaky üstünlikleri netijeli gatnaşyklara bolan gyzyklanmany artdyrýar. Bu ýagdaý behbitli, täze başlanyşlara badalygy bolýar. Men Neda Berger, Avstriya Türkmen Jemgyýetiniň ýolbaşçysy. Häzirki günlerde Türkmenistan halkara derejesindäki netijeli çäreleri geçirmek bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine nusgulyk işler amalaşyrýar. Munyň aýdyň misalyny Aşgabatdaky Türkiýanyň sergisinde görmek bolýar. Ýewropa uğru Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýanyny aýratyn ähmiýetlidir. Şu babatda Awstriýanyň Türkmenistanyň möhüm hyzmatdaşlarynyň biridigini anamly aýdasym gelýär. İşçiň häsiýetli gepleşiklen geçirilmegi iki döwletiň köp uğurlary boýunça özara behbitli hyzmatdaşlygyny ösdürmäge we çyňlaşdyrmaga çalışýan onyň suwutnamasy. Awstriýa bilen Türkmenistanyň gatnaşyklary ösdürmegine uly üns berýän üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Sag bolun. Meni Thomas Schuler Göteborg Avstriya Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdandaşary we dowlat hyýaly elçisi. Biziň Aşgabatda bolýan gündämden ören gyzykly geçýänini belläsim gelýär. Bu forum hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine öz boşly etergi berýär. Ýeri gelen aýsak biziň duşuklamada ören netijeli boldy. Özleri anam hemde behbitlik ýolaglaryna ýol goýulýan dowlat gatnaşyklarynyň depkinlik häsiýetini ýene de birgedek belläsim gelýär. Bundan belägem netijeli özleri hereket etmek üçin ýeketek ulgamy döretmäge, umumy çemeleşmeleri işläp taýýarlamak maksady bilen şeýle duşuklary ýygydarly geçirmegi wajyp dony biziň maksadymyzy aýdym görkezdi. Awstriýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ösdüriljekdigine berk inanýan. Sag bolun. Meni Peter Sachse, John Deere kampaniýasynyň garaşy döwletiň arkalaşyk ýurtlary boýunça vice-prezidenti. Biziň Türkmenistany bolýan gündämde dürli wakalar bilen goşýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşniýetli gatnaşyklaryň üstünlikleri besenmegi iki ýurdyň ykdysady ösüşine oňaýyn ýardym edýär. Ähli ulardaky hyzmatdaşlygyň berent derejede ýetirilmegi urundaky pikir alşmalary taraplar üçin ören peýdarydyr. Möhüm hasaplanýan ularda gatnaşyklaryň giňerdilmegi taraplary uly behbit getirýär. Anyk ular boýunça işlemeden öňe ilerlemeginiň zerur dony döwür talap edýär. Netijeli gatnaşyklaryň köp taraply häsiýete eýe bolmagyny Türkmenistanyň hormatly prezidenti hemişe ýytaýar. Ýurtda bilelikdäki işleňe behbitli taslamalan durmuşa geçirilmegine dördülýän ähli mümkinçilikler aýratyn belenmege münasipdir. Şoň üçin hem hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek wajyp bolup durýar. Meni Hilmi Kurşat Demiray Polo Alton Networks kampaniýasynyň garaşy döwletiň arkalaşyk döwletlerini satwy boýunça doranlaşdy. Türkmenistana saparmadan çäklaryny hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan urlary, şol sany bilelikdäki möhüm tasamalary durmuşa geçirmegiň mümkinçilikleri boýunça pikir alşylmagy aýratyn ähmiýetlidir. Biziň gatnaşyklarymyzyň ýokary derejede ösdürilmegine ýardym etjek dürli çäreler möhüm urlary kesgitlemege giň mümkinçilik berýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly ünsürýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sabortyn aýdýan. Häzirki wagtda türkmen bazaryna bolan ünsü ýokarydyr. Türkmenistanyň ykdysady taýdan durnukly ösüşi, ähli ulardaky üstünlikleri netijeli gatnaşyklary bolan gyzyklanmany artdyrýar. Bu ýagdaý aýratyn belenmegi münasipdir. Türkmen Amerikan hyzmatdaşlygynyň belent sepkitleri ýetjekdigini biziň häzirki gatnaşyklarymyzy aýdym görkezýär. Sag bolun.